Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Bu gün ine biz ýene-de nobatdaky gepleşigimize başlaýarys. Bu gün hem edil öňküler ýaly şol Türkmenistanyň palçykly ýollary hakynda ýene biraz gürrüň edeliň. Sebäbi biziň iň wajyp meselelerimiziň biri diýip hasap edýän. Şol medeniýetiň hemmesi ähli zat şu öý içerden, köçeden, ýaňky tualetlerden, öýüň hojalygyndan, daş-töwereklerden, şulardan ybarat diýip düşünýän. Şonuň üçin hem biziň iň gynandyrýan zat bizi ýollarymyz bolup dur-da. Başga-da kän mesele, problema kän Türkmenistanyň içinde, ýöne ýollar näme üçin beýle diýen sorag emele gelýär-de, näme üçin beýle ýollar, palçygyň içinde ýaşaýas biz. Ine beýleki döwletlere seredýäň, olaryňam obalary bar. Islendik döwletleri alaňda, ösen döwletleri mysal getirýände, ýöne soňky 30 döwrüň, 30 ýylyň içinde, soňky döwrüň içinde Türkmenistanyň ýollary ýa beýleki pudaklary gün-günden çökdi. 30 ýylyň içinde has bir tanalmaz derejä geldi-de. Şonuň sebäbi näme? Näme üçin beýle bolýar? Biziň özümizden nebit gaz çykyp dur. Şol ýollary asfaltlamak, ýaňky asfalt, asfaltyň ýüzüne çyrşalýan ýaňky asfalt diýilýär-de, şoň özi nebitiň galyndysyndan edilýänmikä diýen. Men şeýleräk düşünýän, özem özümizden önüp dur, bir ýerden ýükläp neme edip getirmeli däl, ýaňky import etmeli däl, özümizden çykyp duran zat. Ýöne näme üçindir şol nebit ýetenokmy ýa şoň galyndylaryny hem satýarlarmy ýa ony dökýärlermi? Şol näme üçin ýok? Adam iş elem kän. Türkmenistanyň içinde bir topar işläýjek ýaş oglanlar kän, işsiz gezişip ýörler. Şony näme üçin ýollar edip bolanok? Şo ýerde traktorist oglanlaram bar. Ýollara gum daşamaly bolsa şofýor oglanlaram bar. Gum gerek bolsa Türkmenistanyň hemme ýeri gum. Gumdan başga köp zat ýok Türkmenistanyň içinde. Diňe gum eýläňe seretseňem, beýläňe seretseňem. Ilki şo ýollar edilende aşagy jaýyň fundamentiniň edilişi ýaly preslenýär. Meň bilişim boýunça preslenýär, soň şo ýol çökmez ýaly. Soň suwlap, çagyllap, ýene presläp, iň soňunda gowy ýoly gowy edip preslenenden soň asfalt düşelýär-de ýüzüne. Ine men şeýleräk bilýän ýoluň ýasalyşyny. Ýöne şony etjegem ministrler gelip edenok-a şony. Galstukly adamlar eline pil alyp işlemejegi belli zat. Ýene-de garyp halk Türkmeniň işsiz gezip ýören ýaş oglanlary etmeli şony. Ýöne şol oglanlar işsiz gezip ýör. Näme üçin ine şulara şony etdirip bolanok, ýaňky şu zatlary ýola goýup bolanok. Men ine şu zatlar günde-günaşa bimaza aýdyp durýar-da. Şu ýerde ine Serdar bar aramyzda. Serdar belki gowurak bilýändir şu ýollaryň nädip ýasalyşy barada, nähili preslenişi barada. Türkmenistandan çykýarmy şol nebit, ýaňky galyndylar, asfalt diýdigim-de. Şu asfaltlar Türkmenistanyň özünde öndürilip durulmaly, şeýlemi? Indi men şu şu wagt Serdara neme söz, söz beresim gelýär. Şu zatlar barada aýdyp berseň, näme üçin şeýle kyn? Kynçylyk döredýän zat barmy ýol ýasamak üçin? Esenlikler ýurtdaşlar, sag-aman oturansyňyz. Indi bu ýol ugrundan men bir okan ýerim ýok, spesialist däl, ýöne internet sag bolsun, Google diýdi, beýleki internet ulgamlary maglumat kän-de, indi ýol ýasalanda biziň ýurtlarymyz, öz ýurdumyz çägeliräk köp ýeri. Indi şoňa göräräk öz osnowaniýasy, ýagny düýbi tutulýar, daglyk ýerde ýene şoňa göräräk deprem daýanyklyrak ýerler indi o zatlaryň ýagny her professiýanyň öz ussady bar ýöne meň bilşim azajyk bir Obobşony diýýär-de, ol azajyk giňiş nemeräk bir özümçeräk maglumat görşüm. Indi bir ikinji meselä geçsek, mesele däl ikinji bölümine. Ýagny ýol näme üçin ýok diýip. Uzak gitmeli däl, indi edil öz obamyzda bize täze mellek ýerler diýlende 92 1992-nji ýylda täze mellek berildi. Şonda karta seredip görýäs welin ýol ýok kartada. Ýola, ýol üçin aýrylyp goýlan ýer ýok. Indi munuň ugruna çykdyk. Ýanynda bir. Göçüp baranlar bar, göçjek bolanlar bar. Bir iki-üç sany oglan bolup ugruna çykdyk, oba sowete gitdik. Ýene çykany bir ýol hem biz nädip barmaly? Bolmasa gyş palçyk, tomus tozap ýaty, dyz boýy gumdan. Indi bende indi nähili diýip aýdaýyn, ýerli ýerli häkimiýet diýip atlandyrylýar-da indi. De-ýure şolar. Bäşdir, üçdür adam her obada. Oba sowet diýdi, kömekçiler, mürze diýdi. Bularyň elinde ne finans bar, ne ne güýç-gaýrat bar, ne bir mümkinçilik bar-da edip bermäne. Indi şöyle bir ýurduň içinde gezip ýörseň bir giden soraga jogap alyp bilemzok. Olara özüne özüne bolşuna bolşurak bir goltuk nemesi-de aladasy-da olaňky. Sowuk göýärler, öýdýärler, beýdýär owadança sözler. Ýöne öz içimizden nirä barsagam hiç soraglara jogap tapamzok. Aslynda görüp otursak, bi ine raýat bir meselesi ýüze çykandyr. Şoňa ýagny nähili diýip aýdaýyn bir sadarak edip ýol oňaryp berseň, palçygyny düzetseň, çagyl dökseň, ondan çagyldan soň asfalt dökmeli bolýar, gapdalyndan suwuny çekmeli bolýar. Yzynyň meseleleri dowam edip barýar-da. Bir iň başlangyç ýol internet şu zatlar bir erkinligiň howasyny getirýär eken-da. Özüňi adam duýup başlaýaň. Bolmasa şol özüň raýatdygyňam bileňok, şol raýatlygyňa gezip ýörsüň. Çekip çydap gezmelimika diýip. Bulaň görkezýän kinolary, goşgulary, telewizordäki, ýagny mediadaky propagandasy bir bir kapsula diýýärler-de, şonuň içinde saklamak üçin, raýatlary saklamak üçin niýetlenen eken-de. Şeýleräk bu zady soň üstüne goşan. Mhm. Şu taýda Tuğçe elini galdyrypdyr, Tuğçä söz bereliň. Salam watandaşlar. Men menem bir ýoldan nämem ýok biraz az düşünjem bardy ama bir bilenim bir näme bar. Her bir döwletiň kaçestwasy, kalitesi ýolundan belli bolýar diýip düşünýän. Bizlerde Türkmenistanda hemişe diýerler mesele Aşgabat Aşgabatdy alalym ýollaryny gura guralan ýollary bar şäheriniň bir sany ine Aşgabat stolitsanyň ýollaryny gurdular. Amma başga şäherlere gitseňiz oba oba ýerleri mesele ine näçe gepleşikden bäri görkezip gelýär palçykyň içinde çagalaryň. Ýani her bir pudak pudaga iň önemli gerekli bir nämäniň önemli nämesi ýol diýe düşünýän. Her bir pudaga gerek degişli. Ekonomikasy bolsun bir döwletiň ekonomikasam ýola bagly. Alyş-ýa satyş satyşy bar, alyşy bar, maşynlaryň gelip gidişi bar, şular ýoldan ýola bagly. Bir döwletiň kaçestwasy ýoluna bagly diýip düşünýän. Soň şu ýaňy Aşgabatda aýdyp geçdim. Aşgabatyň ýollary stolitsany oňarýarlar, ýollaryny düzeltýärler, amma başga başga daşara çyksaňyz köý ýerlerine, oba ýerlerine ýollary palçyk. Näme üçin muny ýaly edýärler? Sadece stolitsany soňam her welaýatyň bir şäherini ýoluny oňarýarlar, galan ýerlerini hiç dikkate almaýarlar. Başga oba ýerlerinde ýaşaýjylar, ýagny halk watandaş dälmi? Näme üçin ular kaçestwny ýaşamaly dälmi? Şäherdäkiler ýaly. Näme üçin ýa okuwa giden çagalar bar, sadiýa gidenler bar, doktorlar bar. Ýagny bir sürü pudaklar bar. Hiç bir dikkate alynmaýar hiç bir ýerde. Hemme hemme ýer palçyk laýyň içinde ýaşaýas. E, bu halk watandaşlara muny normalmyş gibi Artyk al näme edipler bu. Şu laýyň içinde ýaşamaly ýaly edip ýaşap ýörler. Hawa, iň agyr türkmeniň iň agyr keseli biperwaýlyk diýip düşünýän. Hiç bir ne gospitallaň zatlaň içine girýäň-de, welin stenalary gopuk-gopuk, pollary gopuk-gopuk bir şo ýerik janyňy ynanyp sen barýaň-da, janyňy ynanyp barýaň, şolar bir kömek etsin meň plan ýerim agyrýar diýip, welin şolaň gopuk-gopuk stenalarynyň gopurylan, opurylan ýerlerini görüp, ýa pollarynyň, ýa oturyşlarynyň çagşap ýatanyny görüp bara, ynamyň gaçýar. Ynamyň gaçýar-da sen soň barasyň gelenok. Onuň onuň içinde işleýän zaweduşisi bar, ol gospitalyň özüniň glawwraçlary bar. Şolar näme üçin göz ýumýar? Bu biperwaýlyk diýip düşünýän men. Seniň prezentabelny bir zdanýaň bolmaly, seň bir prezentabelny bir işleýän ýeriňde özüň öz öz göwnüňe jaý bolmaly-da. Sen nädip ýykyljak bolup duran ýere baryp işläsiň gelýär? Işläsiň gelermi? Şoň daş töweregem şoň ýaly. Şu gospitallaryň ýollaram şoň ýaly. Näme üçin sen gospitala degişli şo töweregiň ýollary, parking, maşyny park edýän ýerleri, çakanak çukanak, läbik ýene suw ýagyş ýagsa çukur-çukur bolup ýatyr. Näme üçin şolar şoňa biperwaý? Seniň diňe şo ýerde şolaň pikiri 5 manat pul almaly, öz gününi öz aladasyny etmeli, diňe özüni özüni bilýän adamlar. Diňe 5 manat pul üçin işläp ýören adamlar. 5 manat pul diýsem aýlyk däl. Aýlyk hemme ýerde bile, wzýatka. Ýaňky para. Diňe özüni bilýär. Onuň men bu gün işläýin, ertir men pensiýa gitsem näme bolsa şo bolsun. Ine şo biperwaýlyk diýilýän zat. Indi şolaryň iň uly keseli, iň glawnyý diagnozlary biperwaýlyk diýip düşünýän. Indi şu taýda Jemal elini galdyrypdyr. Hany dowam etsin. Şuny bir şuny bir belläp geçin Jemal abla e, söz bermezden öň. Şu ýaňa belläp geçdiňiz gospital hastanalar şu e, her bir gospitalyň tiz kömegi bolmaly. Tiz kömegem ýollara bagly. Ýolumyz oňa ýollar palçykly ýol bolany üçin tiz kömeklerem gelmeýär dogry wagtynda. Laýlyklardan geçip, näçem bir şunlar hastalar şularyň içine jebir çek çekýänler bar. Oba ýerlerinde. Belläp geçin şuny. Waý, skora gelýänçä, tiz kömek gelýänçä ölýär diýsene adam. Awa, awa. Geçýänçä. Ha Jemal dowam ediber. Sesiň ýapyk. Salam ýurtdaşlar, sag-aman oturanmysyňyz? Türkmenistanda döwlet ýolbaşçylary ýok. Hökümet diýen zat bolmasa, ýol barada gyzyklanmasa, bir öýüň arassaçylygyny biljek bolsaň, tualeti, wanýasy bilen mutfagyna gir. kuhnýasyna, gazhanasyna gir. Bir şäheriňem arassaçylygyny biljek bolsaň, şo şäheriň medeniýetini biljek bolsaň ýollaryna seret. Ine biziň Kürgenjimizde asfalt çekilýär, bir aýda o asfalt ýok. Ýöne täze çekilen asfaltyň ýüzünden maşyn gidende dygyrdýar. Näme üçin şony aýna ýaly Aşgabada çekilýärler ýollary, näme üçin Daşoguza çekmeýärler? Biziň oba ýerlerimizde güýzde, baharda bir ýagyş ýagsa, traktor bilen gidýärler. Ýeňil maşyn gidibilmeýär. Onam motor bilen gidýärler. Sebäbi motoram näme üçin şo guradylan ýollardan şeýle saýlap, aýlanyp zat edip geçmek üçin. Halkymyzam şoňa öwrenipdir, ine mal mal ýatakda ine doňuz bolar, goýy geçi bolar, ýatakda dursa şo bokunyň siýdiginiň üstünde durýar. Ony çopany arassalamasa goýun geplä geplemez-ä, meň aşagymy arassala diýip. Adamlaram şon ýaly öwrenişipdirler. Şo palçykly ýollar bilen men şu wagt Türkiýeden bara aýakgap ugradýan-da çagalaryma, agtyklaryma bir aý, iki aý geýibilýär. Ondan soň aşaga gaçýar. Ýollarymyz şonuň ýaly perişan. Şonuň üçin halkymyzam bilmeýär näme üçin bir gözüni açyp bizem bir arassa şäherde ýaşaly. Ýöne Türkiýä gitjek, men Moskwa gitjek diýmäni biz öz döwletimizi şolar ýaly owadan etjek bolaly. Gözüni açmaly, bir aýaklanmaly, hakyny talap etmeli. Täze Türkmenistan dur siziň arkaňyzda. Nämeden gorkýaňyz? Dogry aýdýaň. Bir aýaklanjak bolmaly. Öňdäki duran aldar köselere dur diýjek bolmaly. Ýok, o terrorist, jenaýatçylar toparynyň hakyny talap etjek bolmaly. Dur diýmek diýjek bolmaly. O haçana çenli bolýalaý bu gün üstümde çatmam bar üşemesem bolýa eşek ýaly aýagyňa şana seretmeli däl uzagyňa seretmeli. Biz garrap ölüp gitjek biziň çagalarymyzam biziň durmuşymyzy ýaşajak. Biziň çagalarymyzam Türkiýä ýene bir ýere Russiýa gidip gul bol gul bolmaly. Şoň üçin öňünden watanymyzy gazanjak bolmaly. Täze Türkmenistany gurmaly. Bize bu ýaşdan soňra bize-de Täze Türkmenistan çagalarymyz üçin, şolaryň geljegi üçin. Palçygyň içinden çykmaly, palçygyň. Hawa, palçygyň içinden çykmaly. Bir owadan şäherimiz bolsun, ösen döwletimiz bolsun. Çagalarymyz kösenmesin. O goýun-geçi ýaly, haýwan ýaly bolup durmaly däl. Bok siýdigiň üstünde, palçygyň, çamyryň üstünde durmaly däl. Arassalaşjak bolmaly. Hawa, dogry aýdýaň. Neme-de bir bir emelsiziň birine bir bir jaý salyp berip ýaşa şunda diýsen bir ýeri suwamaly bor, bir ýeriň reňki nemetse reňklemeli bor, poluň bir nemeräk ýeri bolsa çüýlemeli, täzelemeli bor. Şu zatlar elinden gelmeýän bolsa, şony sygyr ýataga öwürýär şol adam. Sygyr ýataga öwürip, soňundan aýdýar, şony bejeribilmänem men ine başga täze jaý almaly diýýär. Ne türkmenleň ýagdaýy şoňa meňzeýär. Sen öz bejermän öz ýurduňy düzetmän sen pul berip pul berip beýanky goňşy golamdan hemmelerden karz alyp daşary ýurda çykjak bolýar türkmenleň çykalga tapyşy. Ol çykalga Näme diýe näme e, biziň hökümet diýip hökümet diýip oturan adamlaryňam näme diýe salatynyň dili uzyn sagrädigiň burny uzyn diýen ekenler-de. Şony ýaly salaty dilleri näme gaýraty diline geçen. Baryp hakyny talap etjek bolsa-da, arkaýyn, utanman, ýüzleri gyzarman şolara ters jogap beribilýär. Seň köçeleriň görnüp dur-a palçyklygy. Düzetjek bolmaly, sen häkimlikmiň? Sen özüni aýtsaň bolsa seň ýüzüň alar. Sen kim akyllymy sen ýum agzyňy diýer saňa gaýta. Hawa. Jemal abla o bergi berýän üçin bergi bergi ödedikler bizede bergi bergi bermiyoruz bergi almadygy almadyklary üçin bizeriňem dilimiz kysa ýollarymyzam şonuň üçin palçyk başga döwletler halky bergi berdiýeni üçin ýollaram oňarykly düzenlikli dillerem uzyn Hakyny hem sorap bilýärler. Tüwçe hanym ýol ýol men bar ya öz Köneürgenjimiziň ýolundan bilýän asfalt geçende şol gelip döküljek asfalt bar-a hojalyklar satyn alýar şony puly bar adam her maşynyny 500 manatdan satyn alanlary gördüm ozan ýola näme galjak Her kim meni maňa gerek men öz zaborymyň içine asfalt etjek bolýan men 500 manat berýän iki 2000 manat berýän iki maşyny men alsam iki maşyn sen alsaň o asfalda hiç zadam galmaýar şeýdip satyp diňe jübülerine pul işleýärler. Şu ýalňyş şuny bizler şuny döwlete bergi beren bolsak ýollar üçin şunuň ýaly edip bilmezlerdi. Bize ýol ýollar üçin bergi bermänimiz üçin Hiç bir zada, hiç bir nämeye, pudaka, hiç bir nämeye vergi bermänimiz üçin şunuň ýaly edýärler. Bizeniň dilimiz kyssa. Ine şu wagt Jemal dogry aýdyp geçdi-de, şunuň üstüni ýetiresim gelýär. Korrupsiýanyň dörýän ýerini aýdyp berdi. Korrupsiýanyň iň birinji basgançagynyň nirden gelýänini aýdyp berdi. Olara ýolçy işgärlere ýükläp neme maşynyny asfalt getirýär diýýär. Ol asfalt Ol asfaltam gelip ýetişmänkä goňşy bolan paýlaşyp satyn alýar diýýär. Şol sen satmarsyň sen hökümediň zadyny nädip satyp bilýäň? Satmarsyň sen ýol bejermeli. Öte-de brigadirler garaşyp dur, ýol edaraň işgärleri garaşyp dur, hä? Onuň öz arasynda paýlaşýarlar. Aşgabat bilen Derweze aralygyna neme ýol çekdiler. Aşagyna keçe düşelýän eken. O keçäni bar ha şu Derwezedäki halk satyn alypdyr. Olara satypdyr. Bir ýyl durdy awto neme asfalt. Soň ýok. Häzir asfalt dur, çukanak çukanak, soň gapdalyndan ýerden ýol edipdirler. O ýerem çägeli bolansoň derek ýol düşýär-de. Taksiler şonda gidýär. Ogurlyk ýatmasa ýollaram düzelmeýär. Şu wagt şolaň ýol ýol salyşyny, ýol edişini ýalňyşdygyny men bilýän. 100%. Näme üçindir? Başga ýurtlarda ine biziň ýaşaýan döwletlerimizde asfaltlar durýar. Çakanagam bolanok, çukanagam bolanok. Ýöne Türkmenistanda asfalt edip gidýärler we ulurak bir e, treyler zat, ulurak maşyn, KAMAZ zat agyr ýükli ýörese, iki sany ýol bolýar, iki sany tigiriň yzy bolýar şo taýda. Näme üçin çökýär ol? Ol çökmeli däl-ä ol. Sen şonuň presleýäniň sebäbi ene şol. Düýbüni preslemeli gowy edip. Şony näçe tonna bolsa-da, 50 ton bolsa-da şony göteräýmeli şol. Ýollar. Hem Aşgabatda Aşgabatda türkler ýol çekdi-de. Men şonda ýörite baryp şony görüp durýardym. Bir inşaat bolsa nähili edip ýatýarkalar. Ýoly çekende neme beýle ýüp çekip goýýarlar. Geçmez däl adam. Ýöne men şu ýüpüň aňyrsynda durup şolaryň işine seredip durýardym-da. Ol şonda adam boýy edip 2 metr edip ýeri gazýarlar. Soňundan oňa bara gum düşäp, soň daş düşäp, şeýle bir presläp. Edýärler-de. Soň asfalt çekilenden soň oň üstüne gara dökýär, ýaldyraýar ýollar. Şu ondan soň Aşgabadyň ýollary gowy. A bizde bar, her gaýsy o daşlar ýatyr pytrap üstünden maşyn geçir dygyr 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 täze häli çekilen asfaltyň üstünden maşyn geçende dygyr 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 edýär. Ýöne bir gara gara ýagy ýöne bulap bulap daş düşäp geçip gidýärler. Ine biziň häkimlikler Bizlerde ýol oňarmanyň ýol oňarma düşünjesi açyk ýerlere ýamak ýamak guýup gidýärler, üstünden maşyn geçse boldy. Ine şu ýol oňarma. Ýaňy aýdyşyňyz ýaly ogurlyk edýärler, galan kuçalarynam ýola serpip gidýärler. O men asfalt zawoda gidip diýdim-de, şu birki maşyn diýdim, şu neme biziň ýaman erbet Köneürgenjiň ýollary gaty erbet. Men aýtdym şu öz öýümiziň deňini zadyny etmelimi diýsem, e, goňşular aýdýar, alyp otyrlar diýýär maşynyny 500 manatdan. O sen asfalt zawoda gidip ona haýyş et, näme etjek şu ýere gelenlerden gepleşseň diýýär, gije gelip döküp berip gidýärler diýýär. Ýa, seret, gije gelip döküp gidýärler diýýär. Ogurlyk. Ogurlyk bolýar. Her kim öz jübüsini işleýär. Şu ýokardaky ýokardaky adamlar özi ogurlyk etmese, aşakdakylar edibilmez-ä. Aşakdakylar ogurlyk edensoň ýokarkylar bilen paýlaşýar bolýar. Şolar paýlaşýar ýokarkylar bilen. Sen sen işe giren wagtynda pul berip girýär. Ol ýokardaky oturanlar Şonuň satýanyny bilýär. Satýanyny bilenden soň, men göz ýumýan, sen sat, ýarymy, on maşyn satybilseň, ýedi maşynyň puluny maňa ber, üç maşyny seňki diýýär. Ondan şofýorlaram hezillik. Kimden gorksun o zaman? Soňsa şu ýol bejerilmese-de, arz edýän adam ýok. Arz edeňde-de nirä barmaly? Ýene-de şol pul ogurlan adamyň üstüne barmaly bolýaň, arz edeňde. Hawa. Olam dile çeper bolsa ara saňa erteki baryny aýdyp gulaklaryňa lapşasyk goýberer, ýene bir kilo oturaryň ýaly. Ene ertir bir gün boljak nesip bolsa bir iki aýdan bolýa ene gürleşýäs, ene kontraktyny baglaşýas diýip oýnap goýberer, senem gaýdarsyň, garaşarsyň bir ýyl bolanok, iki ýyl garaşarsyň. Men şu Köneürgenjiň asfoldynam bar-a çekilende baryp anyklap şeýdip syn et edýän men o ýalak zatlary anyklamany gowy görýän. Anykly ýukajyk ýöne bir daş düşäp garaýagam üstünden näme edip geçýär asfolt çekildi-ä başga näme gerek. Näme men seň seni basyp gepleýär-de näme men ondan beter seni öýüňe eltip bereýinmi. Başga näme ýene näme zat isleýäň diýip O näme gorkan öňürtlär diýer-ä, şon ýalak eýýäm şerraýlanyp asfalt geçd-ä diýer. Ol asfalt däl-ä, ol asfalt däl. Häkimleriň ýatyrmaly o asfaltyň çukanak-çukanak bolan ýerinde özüni ýatyryp üstündenem maşyn bilen geçip görmeli-dä. Neme Jemal mikrofon söz bereli. Gaty erbet neme edýär, ses edýär mikrofonyňdan bolaýmasa. Şu wagt ine Leýla elini galdyrypdyr, Leýla söz bereliň. Leýla sesiň ýapyk gürleýänem bolsaň. Salam käsipdaşlar. Salam ýurtdaşlar. Olya benem şuny aýtmak istedim da şu bizeni ýurtumyzda laýsyz ne ýer ýok, tekiz ýer ýok. Kaçan karama şu asfalt ýok ýer, çägeli, laýly ýerden ýörüsen. Tekiz ýerden ýürmek ýok hiç kaçan. Bizeni köçemizi alsak, Taşawuzda köçemizni alsak, ýarysyna bir 2 metr deýin asfalt guýdular. Ýarysy açyk ýatypdy. Ondan bu asfaltam ýagy suw sepediler, ýenem bir zat etediler. Ýaz gelse, ýazda ysydan erip, maşynlaryň aýakyna ýapyşyp gitedi u näle, ýaňy asfalt. Ugam ýarysy gitdi indi, oňkur-çoňkur bolup galdy. Bizäni köçe, häli arrakny aýtymman, öz köçämi aýtyp durupman. Ondan soň, e, uly ýola çykadygan bolsaň, uly ýolda e, ýaňy gedir-büdürleni sanap gitmelisən. Maşyn bir düşüp, bir çykyp gitedi. Hany şundyçy. E, ne tolko u asfalt ýoly. Demir ýolumyza gelsek, demir ýolumyzdadan äwelle e, ýaňy relesden çykyp giteredi poýezdlar. Çagalar, esgerler eldimizde ýürüp, artyp ýürüdädi, çegeleni. Kum basyp ýatarady. Hazir indi men bilinmen niçik ýagdaýda, niçik ne, şuny üçin hem Aşgabata mysal üçin poýezda münseň gitmek üçin 5 saatda ýetmeli ýere bugün giçde azanda münseň erteň azanda baryp düşese. 12 saat, 15 saatda barasan öre. Ana şunday ýagdaý. Häli bu poýezd ýolumyz. Asfalt ýolunu ýoluny obşim aýtyp oturmaýyk. Asfalt degen zat ýok bizerde. Ne sementi bar onuň içinde, ne daşy bar onuň içinde. Bir karasakgyzam ýangyndy ýagdaý. Ýapyşyp gitedi maşynlaryň aýakyna. Ana şundyçy bu e, ýolbaşçymyz nirä garap oturypdy eken? Diňe bizeni bugdaýymyzy ösüp ýetişgenine garydylar. Kaçan ýetişedi, kaçan urup alamyz, kaçan satamyz, ana şoňa garydylar. Osunam pagtamyzam terip alyp, honam tizräk tabşyryňla, tizräk nätiňle, honam satmaka tyrşadylar. Al honam puluna doýmy ýatypdy bular. Hä neftimizi puly, gazymyzy puly nirä getip ýatdy? Asfalt düzetilmese, e, halkymyza bir doýa don edip nahar bermese, çörek bermese, ýag bolmasa bizeni ýurtumyzda özümizden çykyp durgan önümlerden zat alyp bilmeysen. Özüňe zat ýok. A bugdaý ekip ýürgen beçaralar, bugdaýny ekip ekip yzynda karak galadylar, karzdar bolup. O näsi? A bu şunda nirden asfalt etilsin bizeni ýolbaşçymyz duemin durgan bolsa nirden asfalt etilädi? Kimni puluna etilädi? Ana şunday ýagdaý. Ana indi bunu Huda halasa taza Türkmenistanymyzy kurgandan soň Özlerimiz ýaş bagalarymyza iş açylyp, iş açyp beremiz, indi şu ýollany üzetdiremiz. Bugdaýlarymyzy, unlarymyzy satgan nelerimiz özlerimize bolady satsak. Satmasak udam özlerimize bolady. Bizäni gazymyzdan çykyp durgan ne pulumyz şuny satyp durgan pullary bizäni halkymyzy niçe ýyl işletmeýin bakmaka ýagdaýy ýetedi. Ýaş bagalarymyz hazir musur çöpläp nätip ýürüpdiler, gün görüp ýürüpdiler. Ana şundyçy. Be. Ana şuny aýtjak edim. Baý döwletiň ilaty musurdan zat çöpläp gününi görýär. Hawa, hawa. Ýaş bagalarymyz musur çöpläp e, gün göredi. Ne unu muny baklaşka çöpleydiler. Alimin ine bu näläni çöpleydiler. An şunda etdirip gün görüp ýürüpdiler. Kany şu bagalarymyza asfalt nüzetiňle ýine şundy şundy dep melzemelerini ek gelip berip şunu ne etsele ýola koýsala bolmaýmy bu ýolbaşçymyz? Ýok, bula gaýta başga ýere bakady, asmana bakady bula. Asuda asmanyna bakady. Aşgabatny ýoly. Udam bir idilli ýol emas ugam. Eridon ýol ýazda. Eri bakyp ýatady ugam. Hä, Daşoguz Aşgabat ýoly. Hawa. Daşoguz Aşgabat ýoluny obşim ýol demäň ony. Ýol emas u. Maşynla ýeminde ýylan ýürgen deýin bolup ýürüýdi. Ana şundin. Bu oňarylan asfaltlar znaçt biziň klimatymyza dogry gelmeýär. Başga bir ýoluny, başga bir e, nämesini tapmaly. Başga material, material, material tapmaly. Ýok, olar ýasama edip guýan bolmasynlar. Sebäbi şon ýaly yssy bolýar. Şo aýagyň ökjäň bilen şeýdip baranyňda ökjäň batýar şoňa, ýumşak batýar. Näme üçin Aşgabadyň ýollary Aşgabat Daşoguzdan has yssy bolýar. Ýöne näme üçin Aşgabadyň ýollary eremeýär? Näme üçin Daşoguzyň ýollary ereýär? Goşulýan maddalar goşulanok. İçine goşup. Şondandyr. Şu neme da aş neme poýuz bilen Aşgabada diýip ugraýaň-da Daşoguzdan çykdym diýen wagtyňda poýuz bara şeýle egrelýär. Men iki gezek, üç gezek dagy gitdim-de Allajan, Hudaýym özüň gora diýip dileg edip oturdym-da, poýuz az galsa beýle agdaryljak. Bir ýana çöküpdir. Ýöne şo hälem Çagalarymyzam şu Aşgabada gitjek bolsa poýuzda gidende şeýle gidýär. Hälem şeýle egrelýärmi diýsem egrelýär diýýär eje. Şo ýerde bar awariýa bolarmyka diýip gorkýas diýip şeý diýýär. Näme üçin şoňa seredenak? Daşoguzyň häkimlikleri nirede? A şo ýerde poýuz şo ýerde agdarylsa näçe adam öljek? A bir bir wagon agdarylmaýar, ol näçe wagon alyp gidýär beýle, 16 wagon, 17 wagon bolýar onda. Ony alyp gitjek. A şo poýuz ýola seredenaklar. Beh, haýran galaýmaly. Şu taýda Serdar elini galdyrypdyr. Serdar aýt. Indi şaýat doganlar. Indi ýol barada açdykda indi men başgarak bir ýan ýan bir söz aýtjak ýan sözi. Indi men kiçiräk wagtym gulagymda galypdyr-da, ýurduň elitasy, ýagny uniwersitetler, okuwlary, institutlary, akademiýany okap gutaryp mollum, doktor, ofiser, ýagny döwlet işinde işleýän diýip hasaplaýardym. Şeýle gulagyma guýlupdyr-da elita diýip şular. Ýagny ýol görkeziji diýip. Beýleki halk bilen hemme halkda. Indi Nyýazow döwründe bulary çöp çapdyryp başladylar. Sözüň göni manysynda köçä çykar her her neme mekdebe, poliklinika ýene çöp ýoluň gyralaryny uly ýoluň çöpüni çapdyryp. Indi bir molumlaň biri bilen söz alyşdyk şo taýda. Pikir alyşdykda. Sen diýdim näme üçin şular ýola çykyp çöp çapdyrýar diýip sorag berdim muňa. Olam dogrusyny aýtdy, bilemok diýdi. Menem aýtdym şoňa, indi şöyle jogap berdim da, seniň duhuň basjak bolýar şular diýdim. Sen elita diýdim, ýurduň bir elitasy sende düşünjäň bolmaly, dogry düşünjäň. Aý diýdi ana. Indi bi çöp çapdyrýarlar-a, şular indi ýasama elita bolýar, ýasama, düşünjesiz. Iýdilýän elita, malyň şahynda burnuna ýüp dakylyp iýdilip ýörler-ä nirä iýse. Öz pikiri bolmadyk, düşünjesi bolmadyk. Indi ýasama elita. Indi muny gyra aýyrdyk. Ýaş studentlerimizem ýene erteki gün elita bolmaly-a. Bularam çäre diýdi, ýene diýdi. Ýene taýyn, ýagny iýdilýän, iýdilýän şular-da. Indi bir gyra aýyrsak bu sözi, indi ýaňky ogurlyk ýollaryň ogurlygy, ýagny demir ýollaryň, asfaldyň, biziň ýollaryň palçyk bolmagy, tomus tozan bolmagy nemeden gelýär şi halky raýat edip saklamaly diýýär-ä, howa bermeli däl. Burny burny halkaly bolmaly. Indi şu terror topar özüni häkimiýet edip görkezýän terror topar gitmeli wagty geldi indi bularyň. Bular gitmeli, şu sistema ýykylmaly. Indi ýaňky ýasama elitalar bardyr, aýdymçysyndan başlap hudožnigi, molumy, doktory hemmesi içinde bar. Köpçülik da içinde bular. Belli bir prosendi azajyk düşünjesi bar. Bular aýrylmaly, halkyň öňünden elita saýylmaly däl bular-da. Ýerine dogry düşünje bolan adamlar gelmeli. Oglan bolsun, gyz bolsun, ýaşly bolsun, ýaş kiçi bolsun şolar gelmeli ýerine. Bir ýani professiýa, ýani ony okasaň öwrenip bolýar ugrunda. 3 ýyl, 4 ýyl, 5 ýyl gaty gitse. Ine, ýaňky onsoň aýdyňlanan adamlar diýiljek, daha dogry düşünjesi bolan adam, şu aýdyňlanan adamlar halka ýol görkezmeli, ýurdy şolar saklamaly. Öz göreldesi bilen, düşünjesi bilen ýerli häkimiýetleri gurmaly. Öz býujetini özüň ulanmaly, artanam berersiň. Haýsy illere gerek bolsa ýa merkezi hazyna bermelimi, artykmaç nirä bir gurnalar intek sistema, şoňa göräräk hereket etmeli. Bir ýasama eliteler aýrylmaly, aýdyňlanan adamlar barmaly. Şonda ogurlyk sistema, kleptokratiýa diýip geçildi da muňa. Şu zatlaryň hemmesi öz-özünden aýrylyp gidýär. Şondan soň ýaňky aýdyňlanan adamlaryň ýetişdirmeli. Nesil ýetişdirip durmaly-da yzly-yzyna. Has ökde, has ökde, öz-özünden ökde bir ýurduny, ilini öňe alyp gider ýaly. Indi şaýda bir Atasöz, Atatürküň bir sözi bar. Men ony şony türkmençe bir özümçe aýtjak bolup göreýin. Bilime, ýagny medeniýete ymtylmaýan halk diýýär, duran ýerinde durýandyr diýýär. Duran ýerinde durýanam yza galýandyr diýýär. Yza galýanam hiç gitmäne mahkumdyr diýýär. Şonuň ýaly. Bu terror topary gitmeli indi wagty geldi. Şo zatlar palçygam düzeler, ýollarymyzam ýurduň ýagny gele geçenleriň geç gideni bizden öňden ýurdum diýip gidenleriň şu wagtkylaryň geljekki nesilleriň baýlyklary nähili diýeli manewi, kultural we maliýe baýlyklary dowam edip şu şu halkyň içinde galmalydyr. Şeýle sag boluň. Gaty dogry aýtdyň. Bu terror toparyň möwriti ýetdi. Hökman gidäýmeli. Özleri dobrowolny gitseler-ä gitsinler, gitmeselerem gidireris, nesip bolsa. Şu ýerde ene tüwçe-de elini galdyrypdyr. Sag boluň. Bilişimiz ýaly ine şu fewral aýynyň başynda Türkiýede uly bir deprem boldy. Deprem ýaşady. Näçe miň bir halkyň ölümine sezawar boldular. Näme sebäpden? Ogurlyk sebäpden. Şu gurlan öýleriň materiallaryndan ogurlap, näçem bir stroýmateriallardan ogurlanan öýler guruldy. Şundan halka näçem bir ölümlere ýaraly galan nemeler bar, adamlar. Ine bizlerem az, bizleriň döwletimizi alsak, bizleriň döwletden şu ogurlyklar ýüzünden ýaňy ine belläp geçdiňizde ýollar ýörýän maşyn ýörýän wagty ýapyşyp galýar dediňiz, ýollar bozulýar dediňiz. Indi bärde netije çykarsam hazir şu Türkmenistanyň içinde Türkiýede mine şuň ýaly köp şuň ýaly pudaklar. Türkiýäniň Türkmenistanyň içinde hemme pudaklarda diýen ýaly ogurlyk bar. Sadygyndan tutuň okuw mekdepleri bar, bolnisalary bar, hemme ýeriň içinde ogurlyk. Korrupsiýa diýilýär. Şu iň gereklisem, iň önemlisem ýol. Näme üçin diýende hemme zat ýoluň üstünden geçýär. Iň önemli ýol şu e, halkyň bir milletiň ýok alyp gitmegine sezawar edýärler. Ogurlyk bilen, korrupsiýa bilen. Men şu netijä geldim. Dogry, dogry, dogry aýdýaň. Türkiýede ine görüp geçeňiz, öz gözüňiz bilen ine bir aýdan bäri, bir aý ýaklaşdy. Ne halam ölüleri çykaryp bilmeýänler, ýeriň aşagynda adamlar ölüleri çürüp gidenler bar. Bu ogurlygyň ýüzünden, korrupsiýanyň ýüzünden. Bizleriň ine şu halkymyzy ine ýol ýol oňarylmaýa, okuwlarda, mekdeplerde ene-atalardan daž perdelerine çenli daže ine şu gyş gelen wagty parowoý topleniýa ysadýan peçkalaryna çenli pul alýarlar. Näme üçin şuny hökümet ödemeýär? Şu hökümediň edilmeli zatlary şu. Hökümete degişli okullar, sadiklar, pudaklar, bolnisalar bolsun. Bolnisalaram keseller gidýär, sowuk sowuk palatalary sowuk. Bular hemmesi hökümete degişli edilmeli zatlar. Ýöne etmeýärler. Hemmesi hem ogurlyk, korrupsiýa. Sadaja halky ölüme sezawar edýärler ogurlygyň ýüzünden. Menä şuň ýaly düşünýän. Ýok, gaty dogry düşünýäň. Şu indi ýer titreme barada aýtdyňda, Türkmenistanyň hem başyna geläýjek zatlar şu zat şony men ýene-de bir sapar aýdyp geçjekdä şu taýdan. Şu gurluşykda işlän oglanlaň aýdyşyna görä Biz diýdi, türkler bilen işledik diýdi, gurluşygyny edip berdik diýdi. Aýlygyny aldyk, gaýtdyk diýdi. Ýöne kim tanyşlaryňyz bar bolsa-da ýaýradyň, hiç kim şo taýdan jaý satyn alaýmasyn diýdi. Elitkalardan. Jaý satyn alaýmasynlar, sebäbi gurluşygyna goşmaly materiallaryň ýarsam goşulanok diýdi. Ýer titrese diýdi, 5 dereje bolsa-da gidýär jaýlar diýdi. Sebäbi materiallaryň özüne jaýyň fundamentine-de doly derejede e, fundament guýulmadyk. E, semendiniň ýerine çägemi, çagylmy, başga zatlar goşulan, gummy, ýenemi, ýöne sement däl. Ýaňky e, goşulmaly zatlar goşulanok. Onuň stroýmaterial ýokarky ýaňky gidýär-de, gidiberýär-de, şu stroýmaterial bolanda hemme zat girýär. Stenasynam şoň betondan guýup edýän bolsalar, şo betonyňam içine beton, sement goşanoklar-da, ýene-de şoň bir üç prosentden, ýaňky aýdaly ýüz prosentiň üç prosent, bäş prosent goşulýandyr, galany gum, çagyl ýene-de bir zat diýýär. Ine, sähel bir zat bolsa, ýöne pytrak gidibermeli-le. Sähel ýer titrese. Şonam şu taýdan aýdyp geçeýin diýdim. Kim şu elitkada ýaşaýan bolsa, ine, bizden-ä jogap şeýleräk, maglumat şeýleräk. Gözüňiz bilen hem gördüňiz Türkiýedäki bolan zatlary. Şu göç içinden geçirilen armaturlar bar. Şol ýaňky betonlary berk saklamak üçin goýberilýän armaturlar inçejik sim diýýär. Şeýtseň eliň bilen dolap oturmaly diýýär. Armaturam bir eliň bilen dolap bolarmy? Hakyky armatur bolsa. Daşy jäjek, içi möjek. Daşy jäjek, içi möjek öýler. Hawa, hawa edil özi. Edil özi. Daşy jäjek, içi möjek. Şol armaturlar gaty ýogyn nemeden bolmaly, hakyky armatur bolmaly. Jaýlar berk durmak üçin. Onam nädip edýärler, şuň ýaly kerpiçler bolsa iki sany deşigi bar. Şo deşigiň içinden şu armatur geçmeli. Armatur geçmeli şu deşikleriň içinden gapdalyndan sementle guýulýar. Ine jaý diýeniň şeýlip gurulmaly. Olya Çaryýewa ine şu ýerde ýaz depremde wideolarda habarlarda görýäs-de ýykylan öýleri görkezen wagty spiçka korobka ýaly tozan çykýar sadeje tozan çeýe çeýeden gumdan gurulan öýler sement diýen zat ýok sementde oň ýaly edip näme bolma mümkin däl deprem bolan wagty aýdýalar ýa deprem öldürmeýär adamlary gurulan binalar öldürýär dogry şu. Hawa. Ýa arzak pytrap-pytrap gidýär-de, eger şol sementi gowy guýulmadyk bolsa, 100% sement däl bolsa, pytrap-pytrap gidýär şol bölejik-bölejik, ownuk-ownuk tozana öwrülip. A hakyky sement bolanda ol uly-uly böleklere bölünende-de gaty uly neme kusoklar bolmaly-la. Ondan ýöne ol ol olar ýaly edip ýaňky spiçka korobka ýaly edip ýöne bar jaýlar Ýykylyp ýykylyp şeýle ýykylyp ýykylyp gidýär-de dik duran ýerinden ýykylyp şeýle gyşaryp gyşaryp. Oň düýbüniň gowy däldigi aýdyp dur-a. Ýokarsa bir gowy däl oň düýbi sement nemesem beton ýaňky fundamentem gowy däl-ä. Indi meň aýtjak zadym şu ýerde şu ýollardan başladyk-da gepi gürrüňi. Şu ýollary bir döwletiň ýollary palçykly ýaňky ýaly dereksiz ýoly bar bolsa şo taýda ogurlyk bar diýmek. Bir döwletiň bilimi pes bolsa şo ýerde ogurlyk bar diýmek. Bir döwletiň medisinasy yza galýan bolsa iň ýönekeý wirusy bejerip bilmeýän bolsa şo ýerde-de ogurlyk bar diýmek. Iň ýönekeý rak keselleri bejerip bilmeýän bolsa ogurlyk bar diýmek. Şo ýerde islendik zadyny alaňda Ýaňky mysal getirýäs-de biz ýollary, palçyk. Näme üçin ýol edip bolanok? Oň üçin ullakan bir ylym gerek däl-ä. Ylym gerek däl. Ýönekeý ýoly edip bilenoklar. Diýmek şo ýerde ogurlyk bar. Ogurlyk Size bir bar sorag. döwlet ösmez. Size bir sorag, bu ogurlyk näme üçin bolýar? Hany buňa jogap berjek barmy başga-da? Jogap berjek bar oňa ogurlyk näme üçin bolýa sebäbi iň üstündäki rugsat berýä ogurlyk etmäne olam işe giren wagtynda bir topar para berip girýä o parany ödetmeli sebäbi aýlygyndan toplap bilmeýä ondan soň ondan alyp satýa bundan alyp satýa semendini satar daşyny satar şeýdip urdumşalyk edip biz ýer berildi Köneürgençde şonda jaý salanlardan gördüm men PMK-nyň nemesinden daşyndan ogurladyp getirip oňa satyp şolar ýalyny kän gördük biz. Sebäbi bizem ýer aldyk jaý saljak bolup. Şonda aýdylýar-da plan pemkaň nemesini şofýoryna aýtsaň näçe maşyn diýseň getirip berýär. Sebäbi olam ýokarsyndaky bilen agzybir. Sebäbi ol brigad bolup prorab bolup işe giren wagtynda bir topar pul berip girýär. Onam şo zatlardan satyp ödedýär. Başga Şonuň üçin de ogurlyk bolýar. Başga ýene aýtjak barmy ogurlyk näme üçin bolýar diýip? Döwletiň bolman ýerinde ogurlyk bolýar. Menä şuny ýaly bilýän. Aç Döwletiň gözlükden başynda döwlet ýolbaşçysy diýen adamlaryň özi ogry. Aç göz, gözli doýmydolulykdan bolady. Ýeter ýetmezçilikden bolady. Bula ýeter ýetmez ahyr. Ana şunuň üçin Tuğçe ogurlyk dogry bolady. aýtdy. Tuğçe dogry aýtdy. Döwlet ýok ýerinde ogurlyk bar diýip. Sebäbi döwlet döwletiň aslynda ýok özi. Seň daş töweregiň ogurlyk etmäge seni itergi itergi berýär. Ýokardaky oturan adamlaryň özi dereksiz. Özi ogry. Şonuň üçin döwlet ýok. Ogurlyk bar ýerine. Hawa. Ogurlyk etmeselerem ýöräp işläp bilenoklar. Sistema işlese, şo şolaň guran sistemasy işläp bilenok ogurlyk bolmasa. Durýa. Sebäbi Gurbangulyň bagyşlaň Gurbanguly däl indi Serdar. Aýdaly ataly ogul ikisini. Ikisini goramak üçin bir topar pul gerek ahranasyna. Ol öz jübüsinden bermez-ä o puly. Ataly ogly öz jübüsinden bermez-ä. Öz jübüsinde onça pulam ýok. Aslynda prezidentleň aýlygy bilýäňizmi näçe? Aslynda uly uly döwletleriň, uly döwletleriň, ösen döwletleriň prezidentleriniň aýlygy bolsa 100 müň dollardyr. Ýöne Türkmenistanyň prezidentiniň aýlygy maksimum 50 müň dollardyr. Meň pikirimçe. Ýöne şu 50 müň dollary iki sany ahranasyna ýetýär. Şoň aýlygy. Düşünýäňizmi? Onuň ol ogurlyk etmese o pullary nirden almaly? Ýaňky ahranasyna tölemeli. Ýöne seniň näme üçin boş kelläňi biri ahranýat etmeli näçe müň dollar alyp? Men şoňa düşünemok. Seniň gutaran iki sany ataly ogul boş kelläňizi siziň siziň kelläňize bir paçka çilime-de men neme etjek däl. Bir paçka çilime. Şol şol iki sany boş kelläni nämesine müň dollarlap aýlyk bermeli bir giden ahrana gulluk ýaňky bezopasnostyny şoňa obespeçit etmeli. Näme üçin? Ol bir gyzyk Onuň gymmatly, gymmatly neme bolsa, bir e, bir zehinli adam bolsa, şuny bir goralyň, bize gerekli adam diýip, e, şoň ýalak bolsa, onda gorasaň hem bolar ony. Bu aýda bir 10 müň, 20 müň dollar berip her ahranaňa. Dogrudan bir 100 sany, 50 sany adam gorap biler ol. Gaty bir zerur gerekli adam bolsa. Ýöne meniň meni haýran galdyrýan zat iki sany paň kelläni näme üçin şonça pul berip goraýarlar? Gorkusy bar. Parh edýäňizmi? Sorag nämeden her bir meseläniň içine giren wagtymyz bir sorag çykýar. Menem şu soragy berin size näme üçin goraýarlar? Bir prezidenti näme üçin goraýarlar? Nämä gerek goranmak? Kimden goraýarlar? Kimden goraýarlar? Näme üçin goraýarlar? Ogurlyk etmäge rugsat berýärler. Ogurlyk etmek üçin goraýarlar. Şo ogurlyk e, e, edip bolýar, şony gorasaň ogurlyk edip bolýar. Şony goramasaň ogurlyk edip bolanok. Baş, Başga Awrupa Ýewropa ýurtlarynyň hem prezidentlerini görýäs-ä, metrobuslarda, metrolarda, awtobuslarda we daže welosipedde ýörýärler ýollarda. Hiç kim goramaýar. Näme üçin gelip biziň döwletimiň ýaly prezidentlerini näme üçin goraýarlar? Sen sen prezident goraýarlar, halkyndan goraýarlar. Sebäbi halk oňa bir e, neme etmesin sebäbi ol halkyna seretmeýän adam. Halk ýigrense, oňa belki-de öldüribilerler. Sebäbi bizar, men şu wagt gapyň öňümden çyksa, bogjak şony, bir kaşyk suwda bogjak. Onuň üçin menden goraýar, senden goraýar. Sebäbi şonuň üstünden Türkmenistan sömürip otyr. Putin babasy sömürip otyr. Ruslar hezil edip ýör. Watanymyzda oturýar, ýüzümize bakyp baran diýip gepleýär. Olar baran diýip arkaýyn biziň ýerimizde durup bize geplände, biz dilimizi dişläp oňa geplemäni bir ýanymyzda bakyp gaýtmaly. Şoň üçin hem goralýar. Eger halkyna wepaly adam bolsa şol ony goramak gerek däl. Ol pyýada ýöresin, welosipedde ýöresin. Hiç kim oňa dyrnagyna bara tiken batsa gynanarys biz. Mysal üçin gowy adam bolsa. Ol gerekmejek adam. Şonuň üçin hem öldüribilerler her kimem. Şu wagt Türkmenistanyň halky şundan doýup otyrlarda bir ýerden bara bir spiçka nemetse gitjekler pa ýöne gorkuda sebäbi başymyzdaky terrorist jenaýatçylar topary ýanyndakylar bilen bile ajymasyz. Ýöne şondan her kim Serdar elini galdyrypdyr ha. Indi şu taýda şu wagtky terror toparyň hökümetiniň başyna prezident edip goýlanlar bar-da, kuklalar, orsuň kuklalar. Indi bulary köpçülikde görkezilýär-de, mediada zatda ol aşagynda kommentariýalar okalýar, ol köpçülik şoňa barma näme, laýk basýar, onsoň barmak ýokary gowy edýäň prezident bolsaň, bolsam menem şeýderdim diýýär. Indi bular nähili diýip aýdaýyn, ýarym jahyl adamlar-da özünkini dogry hasap edip ýörenler, şularyň tohumy nirden köpeldi bularyň? 1881-den bäri gelip otyr bular köpelip. Şi gala iň mert aýallarymyz, gyzlarymyz, erkeklerimiz gabadylar gala. Ýene-de şo ýerli ýaňky ýalakalar Aý bir gowy söz geldi agzyma zenanlaryň ýanynda aýtmaýyn-da. Şolaryň üsti bilen halkymyzy. Gala gabadylar-da, iň mert men diýen ýurdum diýip ýykylyp ýatanlaryň bary diýenini gyrdylar. Indi daşynda galdy ýaňky ýalylar. Gidip otyr-a bular köpelip. Ýurduň içine-de şunuň ýaly kleptokratiýany, sistemany oturtýaň welin, Serdar sesiň gitdi. Sesiňem ýapyk. Bilen daşary gaçýar. Puly bolup, mümkinçiligi bolup, özüni adam saýan, onsoň diňe şonuňa meňzeşleriň köpüsi galýar-da, ýaňky elitamyzam ýaňky ýaly ýasama bolsa, onsoň menem prezident bolsam şonuň ýaly boljak diýýär. Menem prezident bolsam şonuň ýaly etjek diýýär. A kimiň puluny etjek? Bu pullar üçin Muhammet Geldiýew ölüp gitdi, Gaýgysyz Atabaýew Eziz han gitdi. Şunuň ýaly sanasaň dowam edip gidinçä tanamaýanlarymyz bar. Dogulman ene garnynda ölen çagalarymyz bar. Turşy suw üçin, Margaretindäki tüssesi üçin, Ýolötendäki ýene serrasy üçin ölüp giden çagalarymyz bar. Indi ýaňky aýdyşym ýaly diňe halkyň içinden nähili diýip aýdaýyn, aýdyňlanyp bilen adamlar, pikiri bolan, näme üçin diýip özüne sorag berip bilen adamlar aýaga galmaly-da, terror topary ýok etmeli. Bir halkam, bir halkam nähili diýip aýdaýyn, şeýle bir sesli durum bar-da, sosial köpçüligiň. Gawun gawundan reňk alar diýer türkmençe. Meňzetme bir gör, meňzetme bir nemesi bar. Özüni pikir edip bilmeýän halk bir zady görkezseň şoňa meňzemelimi diýýär. Dogrumy, dogry dälmi oňa seredenok ol. Onuň halk köpçüligem ýaňky aýdyňlanan adamlar düzetýär ýuwaş-ýuwaş. Ýöne ýyllar gerek bolar oly düzelder. Ýaňky Sapar aga aýtýar-a, nämeler diýýär şoň obasynyň ady. Babarlar azalmaly. Ýitip gitmeli olar. Sag boluň. Hawa, şu taýda neme Tuğçe elini galdyrypdyr. Tuğçä söz bermänkäm ýaňky bir neme aýdan ýerim bar. Ol Atalogluň kellesi bir paçka sigarete-de degenok diýjek boldum. Şu taýda ýalňyşrak giden ýerini düzedeýin diýdim. Bir paçka sigarete-de duranok şolaň kellesi. Ýöne olaň kellesini goraýanlar aýda müňläp-müňläp dollarlap aýlyk alýarlar. Ine şony aýdaýyn diýdim. O pullaram halkyň puly. Elbetde. Halkyň puly. Ýöne ony Halk bolsa halk bir öldürmesinler. Ýerine bir akylly biri gelse biz Türkmenistany soňra sömürip bilmeris. Halk batgalykdan, palçyklardan çykar. Ýöne bu samsyk otursa palçykda hemişe oturar. Neme goýun bolup, raýat bolup diýip şoň üçinem goraýarlar-da. Dogry. Tuğçe sesiň ýapyk aýdyber. Az şu ýerde indi men e, aýdyp geçeýin. Bir ýol meselesi bilen başladyk gepleşigimizi. E, görýän weli nirlere geldik. E, Türkmenistanyň %50 e, bir meselelerini açdyk da şu ýerde şu anlaşylan iň uly problemalarymyzyň biri ýol, ýol bilen başlaýar. Bir ýol bolmaýynça bir ynsanyň sosial haýaty bolmaýar. Sadik bolsun, mekdep bolsun, bolnisalar diýe. Hemme sosial durmuşy ýoldan geçýär. Şu netijä geldim. Şunuň üçin bizlere iň önemli gurluşyklardan biri kalitemiz ýoldan başlaýar diýip düşünýän. Şunuň üçin bu palçykdan halk çykmaly indi. Çykmaly wagty geldi. Dogry. Dogry. Şo palçyga ýetmeli däldik biz. Asly näme? Ýetmeli däldik, amma ýetdik. Gözümiz kör boldy, raýat bolduk, ýetdik, amma çykmaly wagtymyz geldi. Raýat etmek üçin hem gowy edip işläpdirler. Ilk-ä raýat etdiler, soňam raýat bolsaňam, mal bolsaňam palçygyň içinde ýaşamaly-la. Agyla-da gabapdyrlar. Ine, indi geldiler rezultaty, şonuň ýaly gelen rezultatymyz. Şonuň üçin hem watandaşlara gözüňizi açyň diýjek bolýan, palçygyň içindäki oturan özüňizi mal hasap etmeýän bolsaňyz, gözüňizi açyň. Gözüňizi açyň, hereket ediň. Onluklaryňyzyň üstünde işläň. Her kimiň onluk onluklaryndan adamy köpelse, onuň olar. Terror toparyň gitjek ýeri ýok. Hökman bulary ýerini boşatmaly borlar. Terror topary. Gapdalyndaky, töweregindäki ahranasy, bahranasy bilen hemmesi. Tohum tiji bilen olaň ýalakalyk edip ýören ýalakalaryna çenli. 5 manat pul iýeýin, şu gün iýsem, hawa, şu günüm şu gün bir iýeýin, ertirem görerin-ä diýip ýörenlerem bar. Ana, olaram gider, nesip bolsa. Şu ýerden aýtjak zadyňyz, goşjak zadyňyz ýok bolsa, tamamlaýsak diýýän, bir sagatdan köpräk bolupdyr. Şu Türkmenistanyň halky Bu hakdaly ýene köp gepleşikler ederis näme üçin diýende iň gerekli önemli dikkat dikkat etmemiz gerekli temalaryň biri diýip düşünýän. Hawa, Türkmenistanyň halkam gözüni açsynlar, täze Türkmenistan arkasynda hiç zatdan gorkmasynlar. Bizem palçykdan çykjak bolaly, çagalarymyz bir gowy durmuşda ýaşatjak bolaly, okatjak bolaly, bazarda arbakeşçilik etmesinler. Halk gorkmasynlar, nämä gorkýa? Watanymyzy gazanalyň. Şony Türkmenistanyň halkyna özbegi ýok, türkmeni ýok, gazak bolsun, koreýs bolsun, näme bolsa haýsy millet bolsun Türkmenistanyň halky bolandan, watan ýurtdaşy bolandan soň Türkmenistan üçin göreşeliň. Gözümizi açalyň. Ýeter şu wagta çenli palçygyň içinde oturdyk. Geplemäni ýere bakyp durduk. Baran diýdiler bir zat diýmedik. Indi baran sözüni aýlap özüne agzyna sokalyň. Bolýa onda watandaşlar gelip Sag boluň köp köp. Üçinem sag boluň hemmäňiz watandaşlar sizem sag boluň. Bolýa sag boluň.